Bir wagtda bir adam bir otaqda alypdyr. Bir gawa adam başından gulplap gidipdirler. Bir qaranqı öýde, qaranqı gijede. Hem otaqda qaranqy dargypdyr ýanky gawa adam. Gafyny wurtdyr, hiç kim açmandyr. Daşarda adam ýok bolmaly. Hem dargyp gatanrak wurtdyr. Daşdan biri eşitip gelip gafyny açypdyr. Daşaryk çykanyna aýdypdyr. Hey palany diýipdir, özüne aýdypdyr. Hey palany diýipdir. Tada gaf qaqy bersen gafy açyljak diýipdir. Gaf qaqy bersen açylmaýjak ýere barýan çäň amalyň salyk bolsun diýipdir. Gabry ýagdaý aýtýardy. Gavyny qaqanyň menen açylmaýjak ýagdaýa girmäkäň amaly salygyň bolsun. Ol qaranqyda ýataňda hewy men çykjak diýeniň menen gafy açylmaýan bir ýagdaýa girmäkäň şu otagyň içine çıraň, ýaktyň, düşegiň, iýbiçiň, gowlugyň, ahlagyň, günäň ýedinne gizmesizligiň, Hudaýyň huzuryna dehret kılıp namaza, secdäge durmaň hesabyň çekdipdir. Özüne aýdypdyr. Bu mahlak gijewni gafyny qaqy bersem aşşakly belli boldy diýipdir. Gijewni gafyny qaqy bersem aşşaklar diýipdir. Dünya makamına insan Allah'a ve Resulullah'a imanı olup, amel-i salihi olup, dünyadan geçenini cennet uçma behişti gözü bilen görüşýärli, kafir cehennemi gözü bilen görýärdi. Allah şun andy çywaýdy. Ey hacı dädeler, ey jawan dostlar, ey mollajanlar, ey zikre oturýarlar, kan adam madır Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı gowurýarlar. Şu mahalla kan elhamdülillah gürrüňsiz janyny berjekler. Muhibbun nebi Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı gowurýarlar. Elhamdülillah kan adamlar va Peygamberimizi gowurýarlar. Idi emma bir neçe adamlar va Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olar gowurýar. Nebi Ekrem aleyhissalatu